Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 24-nji dekabrynda aksanyna Türkmenistan Yaponiya infrastruktura ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça ähdnama gol çekildi. 11 aýda 88 000 tonna doz gazylyp alındy. Rus hokkeýiniň Ýyldız Ovechkin Milli Hokkeý Ligasynda 2-nji orna çykdy. Çempionatdan soňra iň gymmat futbolçylar ýaly habarlary ýetirýäris. Gelginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan Yaponiya infrastruktura ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça ähdnama gol çekildi. Yaponiýada iş saparyna bolýan Türkmenistanyň wekileti halkara hyzmatdaşlyk boýunça Yapon agentligine baryp, agentligiň ýollaşysy Akihiko Tanaka bilen duşdy. Şeýlehem Türkmen wekileti Yaponiýanyň sanyny özgörtmeler ministrligine minister Tarakona bilen gepleşikler geçirdi. Bu duşukda Yaponiýanyň sanylaşdyrmak ugrundaky öňde tejribesini öwrenmek meselelerini seredildi. Türkmen tarapy saglyk goruş ulgamyny sanylaşdyrmak babaty Yapon hunermenleri bilen hyzmatdaşygy gyzyklanma bildirýändigini ma'lum etdi. Mundan başga-da Yaponiýanyň ykdysadyýat, sowda we senagat ministri Yasutoshi Nishimura bilen duşuk geçirildi. Bu ýerde Türkmenistana infrastruktura ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek ýol kartasyny tezilemek mümkinçiliklerini seredildi. Şol sany Türkmen tarapy ýaşyl we vodorod energetikasy, bäsleşik edip biljek ölümleriň önümçiligine gönükdirilen ýokary tehnologiýaly döwrewap önümçilikleri döretmek babaty Yapon tejribesini öwrenmäge gyzyklanma bildirdi. Şeýlehem kiçik we orta Yapon kärhanalaryny Türkmenistana iş alyp barmagy, şol sany öz gezeginde Türkmen kärhanalarynyň Yaponiýada iş alyp barmagyny aýratýan ünsürli. Duşuň ahyrynda Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bilen Yaponiýanyň ykdysadyýat, sowda we senagat ministrliginiň arasyna infrastruktura ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça ähdnama gol çekildi. 11 aýda 88 000 tonna doz gazylyp alındy. Balkan welaýatynyň Türkmenbaş etrawynyň Gowlumaýyk şäherçesindäki Gowludoz kärhanasynda çykarylýan nahar dozy diýarymyzyň esasy tebigy baýlyklarynyň hatyryna durýar. Ýurdun himiýa pudogynyň öňde barjy önümçilik düzümi bolan bu ýerde halkyň arkadaşly zamanysy ýylynyň geçen 11 aýyna gazylyp alynan dozyň umumy möçberi 88 000 tonnadan geçdi. Netijede bellenlen meýilnama 103 göterim ýerine ýetirildi. Aslynda çyýgmal gorlarynyň 40 milyon tonnadan hem geçen Türkmen Hime Dowlet Konserniň Gowludoz kärhanasy taýýarlanýan nahar dozyny dünýäde 4-nji, Sewitde ilkinji bolup ýotlaşdyrmagy üstünlikli ýoly goýulan düzümdir. Bu baýlyklar meskenden alınýan nahar dozyny ýotlaşdyrmak ygtybarly ýoly goýulmagy arkadaşly serdarymyzyň halkymyzyň saglygyny ähli zatdan ileri tutýanynyň jedelsiz güwäsdir. Öz işine usat hunermenleriň öndürjülükde zähmet çekýän kärhanasynyň ykdysady we maddi tehnik binýadynyň izigderli gowlanmagy Balkanly dowçylaryň gazanýan üstünliklerini esasy orna elýär. Olaryň hasabat döwründe bu mukaddes önümi ýürütü gaplary gaplamak baradaky tawşyrygy 158 göterimden geçirip amal etmekler hem munyň aýdyň misallary. Rus hokkeýiniň Ýyldız Ovechkin Milli Hokkeý Ligasynda 2-nji orna çykdy. Rus hokkeýiniň Ýyldız Aleksandr Ovechkin Milli Hokkeý Ligasynyň düzümindäki Washington toparına çykyş edýär. Milli Hokkeý Ligasy hukumyna tanalýan bu liga Amerikada we Kanadada geçirilýär. Ummanyň aňarsyndaky çempionatda çykyş edýän Rus hokkeýçi Ovechkin liganyň en köp tapawutlanan 2-nji turgony boldy. Ol Washington bilen Winnipeg toparynyň arasynda geçirilen duşukda 2 gezek tapawutlanyp geçiren şaýbalarynyň sanyny 802 ýetirdi. Şeýlelikde ol en köp tapawutlananlaryň sany onda 2-nji orna durýan Gordon Howdan saýlandy. How'un şaýbalarynyň sany 801 deňdir. Öňde diňe Wayne Gretzky garly. Onuň şaýbalarynyň sany bolsa 894 deňdir. Rus hokkeýçi bu üstünligine 1310 duşukda ýetdi. Onuň Milli Hokkeý Ligasyna çykyş eden döwründe gazanan baly bolsa 1451 deň boldy. Milli Hokkeý Ligasyna çykyş edýän Ovechkini hokkeý janköýerleri uly sarpa goýýarlar. Oňa ummanyň aňarsynda Grade 8 lakamyny berdiler. Oňa ummanyň aňarsynda Grade 8 lakamyny berdiler. Umuman Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna we Kanadada sportyň hokkeý görnüşi iň ýörgünli sportyň biridir. Çempionatdan soňra iň gymmat futbolçylar Katarda geçirilen futbol boýunça dünýä çempionatyndan soňra bu çempionatda gowy oýun görkezän käbir futbolçylaryň bahasy gymmatlady. Çempionatdan soňra iň gymmat futbolçy Kylian Mbappé boldy. Ol özüniň ýaş bäsleşlerinden Erling Haalanddan ýeşdi.
Transfer Market neşrinin habarına göre Fransiyanın milli yığındısının hemde pasajer toparının hücumcusu Kylian Mbappe'nin bahası 180 milyon euro den bolly. Häzirki wagtda Manchester City toparından çykyş edip dünya çempionatyna gatnaşyp bilmedik Erling Haaland'ın bahası 170 milyon euro dendir. Çempionatdan öň Mbappe'nin bahası 160 milyon euro dendi. Çempionatdan sonra en gymmat futbolçylaryň onlugy. Kylian Mbappe 180 milyon euro. Erling Haaland 170 milyon euro. Vinicius Junior 120 milyon euro. Jude Bellingham 110 milyon euro. Phil Foden 110 milyon euro. Pedri 100 milyon euro. Jamal Musiala 100 milyon euro. Bukayo Saka 100 milyon euro. Federico Valverde 100 milyon euro. Gavi 90 milyon euro. Ine mehriban müştoklar, ata watan Swida saylanan habarlary gepleşigimizde şu günkü tanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Hormatly tomuşaçylarymyz, şeýleki Ýaponiýanyň premier ministri Merkezi Aziýanyň ministrlerini kabul etdi. Türkmen-türk gatnaşyklaryna bagyşlanan doşluk geçirli. Erkin ykdysady zowlaklaryň döredilmeginiň maksatnamasy taýýarlanýar. Türkmenistan Awganystana elektrik energiýasini iýermegi dowam eder. 2023-nji ýylyň ýanwary esasat çäreleriň meýilnamasy Magtumly Pragynyň 300 ýyllygynyň meýilnamasy tasdiklananda ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saytymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanlaryny görüşýänçe hoşda bolun.